Halkın Sesi Media kanalında ayın 11-inde Gurucu Meclisi'nin Nobat'taki yığınanşı halk köpçülüğünü hödürlenildi. Türkmenistan'da konstitusiyanın yoktuğu, bahar edilip görközüleyen konstitusiyanın yalandığının ve hukuk taşıdığının ıkrar edilmeyi var adakı Gurucu Meclis bu yığınanşı'nda Türkmenistan'da konstitusiyanın ne hem için yokluğu meselesine karaldı. Meclis Türkmenistan'daki görkezilen konstitusiyanın, konstitusiyo bolup bilmecekliğinin esas iki sebebini ara aldı. Olordan biri, konstitusiyo deyilip görkezilen resmi namanın içinde rayet sözünü yurttaş sözünün yerine ulanulandı. Türkmenistan'ı ikiye bölüptürler, bir tarafta adam deyip demedilen sınıf var, böyle tarafta da rayet deyip, yani rayet sözü koyun sürüsü deymektir. Ortasırlar ve ortasırlardan önkü dolandırış yani usulü. Görkedilön sebeplerden ikincisi bolsa Türkmenistan'a konstitusyon kuruluşun yokluğu diýilip aýdyldy. Salam ýoldaşlar. Menim öz pikirimi aýtsam, konstitusiýada bir topar ýa bir şahs döwlet elege çyrp bilmez diýen bir madda bolmaly. Konstitusiýa haçanda konstitusiýon guruluş bar bolanda ýazylyp, ýurdun düýp kanuny hökümünde kabul edilip bilinýär. Emma Türkmenistan'da bolsa konstitusyon guruluş şu wagt etçenli döremedi. Hatta şu wagtki konstitusiýa diýilip görkezilen resmi namanyň 1-nji 3-nji maddasynda ýazylan halkyň hiç bir bölüginiň Hiç bir gromanın ya da ayrı ayrı adamların dövlütte hakimiyeti eylemeyene hak yoktur. Maddasının işlemeyenliği hem yurtta konstitusyon kuruluşun yoktuğunu görköz yer misallar berildi. Rayet sözünü gelinende Arapçadan Türkmen diline geçirilende koyun sürüsü diymek bolyar. Bu bolsa günümüzde akın san haklarının doğulu karşıyasına bir söz hemde düşünce bolup duruyar. Raya sözü köyünü dövrün patişahlar tarafından halkı dövletin içinde sınıplandırmak üçün için ulan yardılar. Orta asırların dövrünü dövrümüzde yöreme yerini üçün doğulu hukuktaşı kabul edildi. Konstitusiyon kuruluşun yokluğu sebeple ve konstitusiyonun e, içinde rayet ýa-ni goýun sürüsi manysynda sözüň geçýändigi sebäpli Türkmenistanda konstitusiýanyň ýokluğu o teklip edilýä. Ses berilişi häzir. Ýygnan şuň ahyryny ses berilişi geçirildi. Ses berilişiň esasynda Türkmenistanda konstitusiýa ýan kagdalan iki sebäbiň netijesinde ýok diýilip karar <laughs> kabul edildi.